Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baky tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Ma'lum uşaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow fevral aýynyň 2-sinden ýurdumyzyň dürli ulgamlaryna, ministrlikleň we podukly dolanyş edaralaryna 2020-nji ýylda alınıp barilen işleň jemlerini jemlemek bilen iş maslahatlaryny geçirdi. Şol iş maslahatlarynyň jemlerini jemläp, öňde durýan wezipeler kesitläp, hemem 2021-nji ýylyň ýanwar aýynyň jemlerine bagyşlap, anna uny hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň giňişliğini meclisine geçirdi. Hormatly adamlar, döwlet başdanmyzyň geçiren şol maslahatlarynyň gysga beýanyny şu tesirlemämizde siziň öňsüňizi çekmek makul bellik. 2 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly wizi aragatny arkaly ýurdumyzyň ýangyç energetika toplumyny ösdürmek boýunça iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlary hemem ýangyç energetika toplumynyň ýol başlary gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz iş maslahatynyň dowamyny häzirki ýagdaýda pudoň işiniň netijeligini ýokurlandyrmak, neftiň çykarylýan möçüriniň ösüşini saklamak, pudoň şu ýyl üçin kesitlenen döwlet maksatnamalaryny borçnamalaryny ýerine ýetirmek bilen baglanşykly meseleleň wajypdygyny bellidi. Şunu neft önümleriniň esasy görkezleriniň önümçiligine hemem ýerleşdirilişine möhüm üns berilmeliler. Munyň özi şu ýyly ýokary ykdysady görkezleri gazanmakda aýratyn ähmiýeti ýedir. Iş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp barylýan işleri barada hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz podokda işlen geçiriş derejesine nägilelik bildirip, neft çykarmagyň şol sany önümi paýlaşmak hakyndaky alalaşyklar boýunça çykarmagyň möçüriniň petelýänligini belläp, bu görkezleri gowlandyrmak, neft gaz goýularyny düýpli bejermek, durkuny täzelemek, şolaň iş depkinini ýokurlandyrmak işleriniň öz wagtyna geçirilmeliligini bellidi. Hormatly prezidentimiz neft gaz toplumynyň işini gowlandyrmak üçin şu ýyl hemmeň tutan ýerli işlemeliklerini aýtdy. Häzirki döwürde toplumyň bary bolan önümçilik kuwatly netijeli peýdalanmalary, alman we tehnologiýalaryň eň soňky gazananlary esasyna önümçilige sany ulgam ornaşdyryp, neft gaz toplumynyň önümçilik kärhanalaryna zähmeti guramagyň netijelerini ýokurlandyrmak, pudoga daşar ýurt maýy goýumlaryny işiň çekmek zerurdur. Hormatly prezidentimiz ýangyç energetika toplumynyň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak, hemem eksport mümkinçiliklerini köp ugurly esasy ösdürmek we giňeltmek boýunça öňde durýan wezipeleri iş maslahatyna gatnaşýan ýol başlaryň önsüni çekdi. Hemem şolaň ýerine ýetirmek uguruny zerur tagylarlar etmek tapşyrdy. Neft gaz toplumy bilen birlikde gaz we neft çykarjy kärhanalaryň, geologiýa gözlük edaralaryň maddi enjamlaryny üçinçilik gowlandyrylmalylar. Örümçilik detgallaryny geçirmek zerur awatlyş we durkuny täzelemek işleriniň mali çeşmeleri barada, hemem täze taslamlary, daşar ýurt maýy goýumlaryny çekmek barada anyk teklipler taýýarlanmalylar diýip döwlet başdanmyz bellidi. 3 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň, degişli ministrliklerin hemem podukly dolanyş edaralarynyň ýol başlarynyň we ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň gatnaşmagyny owa hojalygyny ösdürmek boýunça sanly wizi aragatny arkaly iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başdanmyz iş maslahatyny açyp, ýurdumyzyň owa hojalyk toplumyna geçen ýyl alınıp barilen işleň netijelerini serediljekdigini bellemek bilen agrarsiýal toplumyň döwletimiziň ykdysadyýatynyň esasy poduklarynyň birdigini nykdy. Şoňa görä biziň bu ugurda gazanýan üstünliklerimiz ýurdumyzda azyk bolşugyny we halkymyzyň bagtyar durmuşyny öpçün etmek köp derejede bu poduň netijeli ösdürmegine baglydyr. İş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp barilýan işleri barada hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz o senat toplumuna geçirilýän işlerde kemçiliklere ýol berilýändigine nägilelik bildirip, owa hojalygyny ösdürmegiň ýokary depkinini saklamagyň esasy wezipeleň birdigine önsü çekdi we bu babatda degişli taşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz owa hojalyk tehnikalaryny hemem beýleki gurulary, ýerleri ekişe taýýarlamak, şeýlede degişli agrotehnika çäreleri öz wagtyna geçirmek, şol sany ýerleri sürmek we tekidlemek işlerini önsü çekdi. Döwlet başdanmyz güýlük bugdaý ýydak etmek, hususan olary mineral dökünleri bilen iýmitlendirmek, ösüş suwuny bermek boýunça işleň depkini güýçlendirmek barada görkezme berdi. Döwlet başdanmyzyň belleşýäli ýer almanyň, soğunyň we gök bagçanyň ekişiniň bellenen agrotehnika möhletleri geçirilmegi bir gözegçilikde saklanmalylar. Döwlet başdanmyz owa senat toplumyny özgörtmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalaryny amala aşyrmagyň möhümdigini önsü çekdi. Degişli ugurda geçirilýän işleň depkinini güýçlendirmegiň esasy wezipe bolup durýanyny bellidi. Munyň özü owa ýylatyny
milletining durmuş şertlerini gowlandyrmagy, ösürilip geçirilýän owa hujuluk önümleriniň möçberini artdyrmaga ýardam eder. Melelizirimiz gazalynan netijeleri nägilelik bildirip, değişli ugurdy özgörtmeliň barşyna gözegçilik güýçlendirmek hemem owa sena toplumyny ösüşiň innowasion ýoluna sanly ulgama ýetdirli geçirmegiň öpçüni edilmegini tapşyrdy. Welaýetliň häkimleriniň owa hujuluk puwdugyny özgörtmeler geçirmek boýunça maksatnamalaryň işleri üstünlikli durmuşy geçirmek boýunça anyk tapşyryklar berildi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli owa hujuluk ekinlerinin ýokary hasyl öndürmek üçin ýeriň hakyky eýisi tapylmalylar, hemem önümçüligi öňdewarjy tejribeler giňden ornaşdyrylmalylar. Şu ýyl gowçanyň ýokary hasylyny öndürmek üçin ýaz ekişine gowy taýýarlyk görülmeliler. Döwlet başlarymyz agrarsenat toplumyny netijeli dolandyrşyň innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hasabyna çykdyjylary azaltmak boýunça teklipler taýýarlamak hemem ähli çäreler görmek tapşyrdy. Melelizirimiz ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň rektorlaryna ýüzlenip, olary şu günkü maslahatda, ilmi-wagtda meseleleň aralyp maslahatlaşylanlygyny, şolaryň esasyna geljekde azyk howpsuzlygyny öpçün etmek boýunça öz hünerini ökdi ýaşlar taýýarlamak barada tapşyryk berdi. 4 fevralda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow sanly video aratlyş arkaly Ministrlik kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň, ministrlikleň we puwduklaryň dolanýyş edareleriniň ýolbaşçylarynyň hemem ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň gatnaşmagyna guruluşyk senagy toplumyny ösdürmek boýunça iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başlarymyz geçen ýylda ýurdumyzyň guruluşyk we senagy toplumyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine bagyşlanan iş maslahatyny açyp, bu toplumyň milli ykdysadyatymyzyň möhüm ugurlarynyň biridigini belledi. Bu ugurda gazanylýan netijeleri we puwduklaryň sazlaşykly ösüşi halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşynyň kepilini öpçün edýär. İş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp berilýän işler barada hatabat berdiler. Döwlet başlarymyz halk hojulugy toplumynyň mundan beýlegem durnukly ösüşini saklamak üçin maksatnamalaryň hereketleri işläp taýýarlamagyň zerurdygyny ösüçekdi. Şunuň bilen baglyk kärhanalaryň düşüwntligi, olaň ýokary önümçüligi, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýany we eksport ugurly haritlaryň mukdaryny artdyrmak boýunça bellenen meýilnamalaryň ýerine ýetirilişi bilen baglyşly meseleleň hemişe öz merkezine saklanmalylygy bellenildi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň guruluşyk we senagy toplumynyň işini gowlandyrmak üçin has tijenip tutan ýerli zähmet çekmek wajypdygyny nykdy. Munyň üçin toplumyň bar bolan önümçilik kuwatlyklaryny has dowly we netijeli peýdalanmak zerurdyr. Döwlet başlarymyz paýtagtymyzy ösdürmegiň 17-nji tapgyr boýunça maýa goýum taslamasy, bahasy we maliýeleşdiriş çeşmeleri boýunça teklipleri gysgaly taýýarlamagy döwlet garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk ýubilei münasibetli ulanmagy berilmeli detgalarda alınıp berilýän guruluşy gurnama işleriniň ýokary hil ölçeglerini kimi möhlet tertibine laýyklykda ýerine ýetirilmegini bir gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmeleriniň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagyň zerurdygyny belep, bu ugurda anyk teklipleri bermegi tapşyrdy. Döwlet başlarymyz maslahatyň dowamyny Döwlet Energetika Institutynyň gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmeleri ilmi önümçilik merkezine energiýanyň gaýtadan dikildilýän görnüşleri esasynda energiýa gurnawlary hünäri boýunça aspiranturany açmagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz ýokary hilli uly islegden peýdalanýan täze önümliň önümçiligini ýoly goýmagyň dowam etdirilmeligini, durkuny täzelemek arkaly hereket edýän kärhanalaryň döwrüwap ýagdaýa getirmeligini öňe çekdi. Ýylaty elektrik energiýasy bilen bökdönşizi öpçün etmek üçin awatlyş işleriniň öz wagtyny geçirmegine aýratyn öns berilmeliler. Bu enjamlar we elektrik geçirji ulgamlar üçin ätiýaşlyk şaýlaryny hemem sarp ediş tirişdileri wagtyny satyn almalylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň hemem owa milli maksatnamalary we kabul edilen beýleki maksatnamalardyr meýilnamalar boýunça gurulýan deshalaň hemem binalaň ýerli guruluşyk tirişdeleri bilen öpçünçiligini gowlandyrmak boýunça zerur işleň geçirmeligini aýtdy. Melelizirimiz senagat we durmuş maksatly binalary hemem deshalary ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň hormatyny ulanmaga bermek üçin ulan guruluşynyň öz wagtyny tamamlanmagynyň bir gözegçilikde saklanmalylygyny belledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan, Owgastan, Pakistan elektrik geçirjisiniň guruluşyny tamamlamak boýunça öňde uly işler durýanyny öňe çekdi. 5 fevralda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow sanly video aratlyş arkaly Ministrlik kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň, degişli ministrlikleň we puwduklaryň dolanýyş edaralaryň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Onu geçen ýyl ýurdumyzyň söwda toplumyny ösdürmek ugruna alınıp berilen işleň netijelerine garaldy.
Hormatly prezidentimiz owa hujuluk pudugyny dokma pudug üçin pagta ösürilip yetişdirilýändigini, hemem buğday we köp sany beýleki azyk önümleriniň önürilýändigini beledi. Bu önümler orta sowda toplumyna degişli kärhanelerde gaýtadan işlenilýär. İş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp berilýän işler barada hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda ýeňlandyrylan durmuş özgörtmelerini ösünlikli amala aşyrmak, hemem bazar ykdysadyýatyny tapgyrlaýyn geçmek bilen baglykda sowda toplumynyň öňüne durýan wezipeliň möhümdigine öňsüçekdi. Hormatly prezidentimiz toplumyň işini gowlandyrmak üçin şu ýol hemmeleň ören köp işlemeligini aýtdy. Häzirki döwürde toplumda bar bolan önümçilik kuwatyny dogly peýdalanmak, alman we tehnologiýalaryň iň soňky gazananlary esasynda puduga sanly ulgamlary giňden ornaşdyrmak, sowda toplumynyň önümçilik kärhanelerini zähmeti guramagyň netijeli usullaryny ulanmak, önümçilige daşar ýurt maýa goýumlaryny has köp çekmek wajypdyr. Dowlat başdanymyz bellenen gaýra goýulmasyz wezipeleri ýerine ýetirmek üçin maslahat gatnaşyklary anyk tapşyryklary berdi. Dowlat başdanymyz dünýä ykdysadyýatynyň ýagdaýlara baglykda içerki bazaryň azyk we ilkinji nowatda zerur bolan beýleki haritler bilen öpçünçülüğünün gowlandyrylmalygyny, ilata edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini artdyryp, elektron sowdalary we eltip berme hyzmatlaryny giňden guramalygyny belledi. Melelizirimiz sowda dokma we haly senaty puduklarynyň kärhaneleriň çykdyjylarynyň düzümini seljermegi hemişe bir gözüňçülükde saklamagy, netijeli dolandyrmak we innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak hasabyny netijesiz çykdyjylar aradan aýyrmak arkaly önümiň özüne düşýär gymmatyny peseltmegi talap etdi. Önümçilik enjamlary üçin satyn alynýan haritleri amatly bahalardan öpçün etmek boýunça zerur işleri geçirmek wajypdyr. Hormatly prezidentimiz döwlete dahylsyz ulgamyň öňünde durýan weziplere geçip, häzirki wagtda döwlete dahylsyz pudugyň jemi çerki önümdäki paýynyň 70 götürme barabardygyny aýtdy. 2021-nji ýylda oň paýyny 70,16 götürme ýetirmek gözüňde tutulmalydyr. 2020-2021-nji ýyllar üçin çökünlüge garşy maksatnama laýyklykda eksportyň möçberini artdyrmak we 2020-2025-nji ýyllarda import haritleriniň ornuny tutýan önümleri ýurdumyzda önürýän önümçilikleri döretmek boýunça maksatnamanyň taslamatyny taýýarlamagy şartlandyrmak wajypdyr. 6 fevral hormatly prezidentimiz Gurwany Guly Berdimuhammedow sanly weze aratnaşyk arkaly minister kabinetiniň başlygynyň käbir ornmasarlarynyň, puduklaryň edaralarynyň ýolbaşçylarynyň şeýlede ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň gatnaşmagyny ýurdumyzyň ulag aratnaşyk toplumyny ösdürmek boýunça iş maslahatyny geçirdi. Geçen ýyl ýurdumyzyň ulag we aratnaşyk ulgamyna ýerine ýetirilen işleň jemlerine bagyşlanan iş maslahatyny açyp, döwlet başdanymyz bu ugruň milli ykdysadyýetimiziň esasy puduklarynyň biri bolup durýanyny belledi. İş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp berilýän işler barada hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň ulag we aratnaşyk toplumynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadyny ýigderli putulandyrmak we bu ugurda alınıp berilýän işleri kemleşdirmek meseleleriniň wajypdygyny öňsüçekdi. Melelezirimiz taryhyň ähli asyrlarynyň dowamyna Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolanlygyny we häzirki döwürde bu ugruň döwürwap derejede dikeldilýändigini bellep, ulag aratnaşyk toplumynyň bu ugry ösdürmekde aýratyn möhüm orun eýeleýändigini aýtdy. Döwlet başdanymyzyň beýleşi ýaly ulag aratnaşyk toplumynyň ähli düzümlerini bu ugurda öňde goýulan wezipeleriniň ýerine ýetirilmegine we beýik ýüpek ýolunyň döwürwap derejede ösdürilmegine ýokary jogapkärçilik degişlidir. Şeýlelikde bu meseleleriň çözgüdüni hemme taraplyny we ören jogapkärçilikle çemeleşmeliler diýip melelezirimiz belledi. Hemme bu babata degişli ýolbaşçylara anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ulag we aratnaşyk toplumynyň işini netijeli ýola goýmak üçin ýygnanylan ählisiniň zerur çäreleri görmeligini aýtdy. Toplumyň edara kärhaneleriniň önümçilik görkezlerini ýokarlandyrmak, girdejilerini artdyrmak üçin zerur tagyllaryň edilmeligini ýatlatdy. Döwlet başdanymyz bellenen ilkinji nowatda wezipeleri ýerine ýetirmek üçin maslahat gatnaşyjylara anyk tapşyryklary berdi. Halkara tejribesinden ugralyp, puduga maýa goýumlaryny we gar serişdelerini çekmek boýunça zerur çäreleri geçirmeli. Hormatly prezidentimiz 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýaty ösdürmegiň konsepsiýasyny gözüňde tutulan weziplere laýyklykda ykdysadyýetimiziň puduklaryna sanly ulgamlary giňden ornaşdyrmak arkaly ýokary tehnologiýaly we bäsleşik ukyply ykdysadyýaty ösdürmek boýunça işleri çaltlandyrmak tapşyrdy. Melelezirimiz ulag we aratnaşyk toplumyna degişli edara kärhananyň kuwatynyň ulanşyny we ösüş depkiniň peselmeginiň sebäplerini jekmejek seljermek tapşyrdy. Döwlet başdanymyz şeýlede aratnaşyk we internet hyzmatlarynyň ilata edilýän beýleki aratnaşyk hyzmatlarynyň bahalarynyň elýeterli bolmagyny 2019-2025-nji ýyllarda
sanly iqtisadiýaty ösdürmek konsepsiýasyny gözüňe tutulan wezipeleň amal aşyrylmagyny öpçün etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz milli iqtisadiýatymyzyň puduklaryny sanly ulgamlary giňden ornaşdyrmak arkaly ýokary tehnologiýaly we bätleşik ukyply iqtisadiýaty ösdürmegi şartlandyrmagy tapşyrdy. 7 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow käbir hökümet agzalarynyň medeniýet ulgamynyň we köpçüliklerine habar berişleriniň puduklaryň düzümleriň ýol başlarynyň ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň gatnaşmagyny sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu medeniýet ulgamyny we köpçüliklerine habar berişlerine ýerine ýetirilen işleň netijelerine garaly we olary ösdürmeň geljeki wezipeler kesitlenildi. İş maslahatyna gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleleri boýunça hasabat berdiler. Halkymyzyň ören baý ruh gymmatlyklaryny, meden mirasymyzy gorap saklamakda, dünýä ýaýmakda, ýaş dekinleri ýetişdirmekde medeniýet ulgamyny ören uly orun degişledir. Halkyň kalby bolan medeniýet adamlaryň aň düşünjesini ýokurlandyrmakda, işçiligini artyryp, agzybirligini berkitmekde, köpçüligi beýik işlere galkandyrmakda ören uly güýje eýedir. Döwletimiz bu ulgamy ösdürmäge we baýlaşdyrmagy köp möçberde maý goýumlaryny goýýar. Ýönemuňa garamazdan hini bugurdy kemçilikleri we ulanylmaýan mümkinçilikler hem az däl hormatly prezidentimiz sözüni dowam etdi. Hormatly prezidentimiz watanymyzyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň öň tirasynda medeniýet ulgamyny mundan beýlegim ösdürmek üçin zerur çäreler görmegi tapşyrdy. Medeniýet we sanat ulgamynyň idaralarynın işi ýygdyrlyk kemleşdirmeler. Bu düzümlüň işgärleriniň küner derejesi ýokurlandyrmalylar. Hormatly prezidentimiz watanymyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramyna bagyşlanan ýokary hilli gepleşikleri ýygdyrlyk ýaýlma bermegi tapşyrdy. Guramaçylyk işlerini güýçlendirmek maksady bilen usat alpajylary bu işe çekmek, halipa şäherlik ýürelgilerini ýygdyrly dowam etmek boýunça zerur çäreler görmek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda neşer edilýän gazetlaryň we jurnallaryň hiliniň we mazmunynyň ýokary bolmagyny online abuna boýunça hyzmatlaryň giňeldilmegini tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz habarlary taýýarlamak, ýaýratmak we çap etmek boýunça edilýän hyzmatlary giňeltmek babatda birnäçe görkezmeler berdi. Medeniýet ulgamynyň ýokary okuw mekdepleriniň ýol başlaryna, medeniýet we köpçüliklerini habar berişler üçin ýürütü ugurlary boýunça ýokary hünärli işgärler taýýarlamak, okutmagyň häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak arkaly ýaşlara berilýän bilimiň hilini we derejesini dünýä standartlaryna laýyklykda ýokurlandyrmak tapşyryldy. Garaşdyrmyzyň şanly 30 ýyllyk bayramy münasibetli guruljak döwlet çärelerini hemem şu ýylyň 22-nji 27-nji ýuly aralygyny Liverpool aýtyna geçiriljek medeniýet hepdeligine häzirden gowy taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ötürmek maksatnamasyna medeniýet ulgamy boýunça Türkmenistan paraxaçylygyň we anaşmaň watany ýylyna gözüňe tutulan çäreler boýunça ýerine ýetirilýän işleri bir gözegçilikde saklamak tapşyryldy. Halkara medeni gatnaşyklary ösdürip, ýurtlaryň arasynda özara medeniýet günlerini geçirmek däwini dowam etmeli diýip hormatly prezidentimiz bellidi. 8 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow sanly wiza aratnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň alan bilim, sağlyk guruş, sport ugurlaryny we jemgyýetçilik guramalaryny 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleň netijelerine garaly we olaň işini kemleşdirmek boýunça öňde durýan wezipeler kesitlenildi. Iş maslahatyna gatnaşyjylar alyp berilýän işleri barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda bilim ulgamyny alyp berilýän işleri hasam ösdürmek, oň halkara standartlaryna kybap gelmegini öpçün etmek we ulgamy häzirki zamanyň özün tejribesini sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak meseleleriniň möhüm talapdygyny bellidi. Şu nokta nazardan ýaşlara berilýän bilim terbiýe döwrüň talabyna we şöhratly pederlerimiziň dörüden dünýä nusgalyk ýörelgilerini kybap gelmeliler. Hormatly prezidentimiz saglyk döwlet maksatnamasynyň esasy ýörelgileriniň ýylatymyzyň saglygyny düýpli gowlandyrmakdan we adamlaryň ortaça ömür dowamyny uzaltmakdan hem sagdyn durmuş ýörelgilerini berkitmekden ibaratdygyny bellidi. Şunuň bilen baglykda halkara ölçekleriň eň ýokary talaplaryna laýyk gelýän saglyk goruş hyzmatlary ösdürilmelidir. Döwlet başlarymyz tutuş halk hojalyk toplumynyň şolsany döwletimiziň okulny ösüşini möhüm orna ýeleýän bu esasy ulgamlaryň ykdysady taýdan mundan beýlegim durnukly ösüşini öpçün etmek üçin toplumyň maksatnamalary işläp taýýarlamagyň zerurdygyny öňe çekdi. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde ulgamlarda bary bolan mümkinçilikleri has doly peýdalanmalygyny, ilmiň we tehnologiýalaryň eň soňky gazananlary esasynda işe sanly ulgamlar giňden ornaşdyrmalygyny aýtdy. Sagdyn zähmet söýür, watançy nesiller terbiýelep ýetişdirmek üçin ähli zerur çäreler görülmelidir. Munyň üçin işi guramagyň täze, has netijeli usullaryny gözlemeli diýip milliliýetimiz maslahaty gatnaşylan her birine anyk tapşyryklary berdi. Milliliýetimiziň belleşýäli döwlet garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk ýubiley
ýere ýylyny ötüp gelýän ýaş nesliň saglygyny berkitmek we ziýanly eniklere garşy görüşmek maksady bilen ýaşlary beden terbiýe we köpçüliklen sporty has giňden çekmeli, çağlar sportuny ösdürmegi netijeli dowam etmeli. Siýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başlaryna işlerini döwrüň talabyna göre edigderli kämilleşdirip durmak hem öz jemgyýetdäki ornuny edigderli ýokurlandyrmak tawşarly. Şu maksatlar bilen täze tehnologiýalary, maglumatlary ýaýratmaň ulgamlaryny köpçüliklen habar beriş terişlerini giňden peýdalanyp düşündiriş wagt işlerini güýçlendirmek zerurdur. Beýik akyllar şahyrymyz Matymly Pragynyň 300 ýyllyk ýubileyine häzirden gowy taýýarlyk görüp, bu içäriler ýokary derejede geçirmeliler. Ilim, bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik guramalary ulgamlarynyň alyp berýän işlerini döwrüň talabyna görä kämilleşdirmek zerurdur. Ulgamlaryň tüzüm birlikleriniň maddi enjamlaryň binýadyny putulandyryp, mali ykdysady ýagdaýyny gowlandyrmagy uly öns berilmeliler. İşleri dolandyrmakda sany ulgam ornaşdyrmagy dowam etmeli diýip döwlet başlygymyz nykdy. Hormatly prezidentimiz iş maslahatynyň ahyryna ähli watandaşlarymyza ýüzlenip, ýaňy ýakynny koronavirus ýokunjyň garşysyna sanjym üçin ýokur hili we howpsuz waksinalyň eki görnüşiniň ýurdumyzda hasaba alnanyny bellädi. Şoňa görä howply koronavirus ýokunjy barada raýatlarymyz hiç hili önjala etmeliler. Ertirkowna önemli bolup ruhulant ýaşamalylar. Eger zerur bolsa biz bu sanjymlar bilen halkymyzy dowly öpçüne dersip döwlet başlygymyz aýtdy. Hemem Türkmenistanyň özlerini virusly ýokunjdan goranmak üçin lokmanlar tarapyndan öňde goýulan ähli kada kanunlary ýerine ýetirmek borjumyzdyr diýip bellädi. 9 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanyň Berdimuhammedow sany video aratnyş garkyly iş maslahatyny geçirdi. Onu garaşsyz hemişelik betarap döwletimiziň daşary siýasat ugruny amallaşdyrmak boýunça geçen 2020-nji ýylda alnyp berilen işleň netijelerini seredildi. Hemem şu ýyl üçin iler tutulýan wezipler kesitlenildi. Iş maslahatyna gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Melilizlerimiz betarap döwletimiziň garaşsyzlygyny alanyny şu ýyl 30 ýyl dowlýanyny bellädi. Geçen şu döwrüň içinde Türkmenistan parahatçylygy söýüji, ygtybarly hyzmatdaş döwletdigini bütün dünýä äşkar edip, öz başlyklyk siýasatyny gyşarnyksyz ýürüdip geldi. Häzirki döwürde de betarap döwletimiziň daşary siýasat ugruny durmuşa geçirmek, parahatçylygy söýüji, hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny ösdürmek, açyk gapylar ýürülgesini amal aşyrmak boýunça köp tagalalar edilýär diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Bu urda Daşary işler ministrligi, beýleki döwletlerdäki elçixanalarymyz we konsulliklarymyz uly işleri alyp berýärler. Olary watanymyza münasip wekilçilik edip, gadanýan üstünliklerimiz giňden dünýäge ýaýlar. Betaraplyk siýasatymyzy iş ýüzünde amala aşyrýarlar. Hoşniýetli hyzmatdaş hökmüni betarap Türkmenistanyň halkara awraýyny barha artyrýarlar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň oňyn betaraplyk, parahatçylyk söýüjlik we açyk gapylar ýürülgelerini esaslanan daşary siýasat ugruny amala aşyryp, döwletara derejesine dostlukly gatnaşyklary hemem köp taraply hyzmatdaşlygy munduny bilegem ösdürjekdigini, awraýly halkara sebit guramalary bilen oňyn gatnaşyklary giňeljekdigini nykdy. Şoň bilen baglanykda millilizlerimiz Daşary işler ministrliginiň ýol başlaryna anyk tawşyryklary berdi. Millilizlerimiz döwletimiziň oňyn betaraplyk, parahatçylyk söýüjlik, hoşniýetli goňşuçylyk hemem ekonomi awadançylygyň güllep ösüşiň we rowajlygyň maksatlaryny gypap gelýän özleri behitli hyzmatdaşlyk siýasatyna edigderli ıgrarlydygyny nykdy. Şoň bilen baglanykda dogonlyk goňşy ýurtlary bilen dep bolan dostlukly netijeli gatnaşyklaryň ösdürülmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Şol ýurtlaryň halklary bilen türkmen halkyny gadymy taryhy, siýasy, ykdysady we medeni ara gatnaşyklary baglaşdyrýar. Hormatly prezidentimiz Gurbanyň Berdimuhammedow bu urda şol sany Türkmenistan tarapyndan öňe sürülen ykdysady, energetika we ulug ara gatnaşyk ulgamlaryna bary bolan mümkinçilikleri amala aşyrmaga gönükdirilen netijeli başlanýşlary iş ýüzüne durmuşa geçirmek boýunça işleri edigderli dowam etmek barada Daşary işler ministrliginiň ýol başlaryna anyk tawşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň işgärleriniň ýokary hüner derejeli bolmagynyň we zehinli ýaş diplomatlary taýýarlamak şu ýokary okuw mekdepleriniň baş maksatlarynyň biri bolmalygyny nykdy. İş maslahatynyň dowamyna hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň usat diplomaty diýen tabawutlanyş nyşany döretmek hakyndaky karara gol çökdi. Millilizlerimiz döwletimiziň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygy bayram edilýän Türkmenistan parahatçylyk we naşman watyny ýylynda daşary siýasatymyzy amala aşyrmak boýunça işleri hasam güýçlendirmek üçin hem bilen ören köp we tutun ýerli işlemeligini nykdy.
10 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov Sally viza aratny şygarkyly iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň ykdysadyýat, maliýe, bank toplumyny 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleň netijeleri we geljek ýyl üçin kesitlenen anyk wezipeler aralyp maslahatlaşyldy. İş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp berilen işler barada hatabat berdiler. Dowlat başlymyzyň belleşi ýaly bu toplumyň alyp berýän işi ýurdumyzyň hemme taraply ösüşi, garaşsyz watanymyzyň gadanýan üstünlikleri, hemem ýeten derejesi we halkymyzyň awadan hemem bagtyar durmuşy bilen berk baglanşyklydyr. Häzirki wagtda dowlatymyz bu ulgamy ösürmek üçin ähli zerur tagyllary diýe en kämil döwrewap enjamlar satyn alynýar. Puduklany edaralary we guramalar üçin ýokary hünerli işgärler taýýarlamak boýunça zerur işleri amala aşyrylýar. Ýöne muňa garamadan henüz bogurda kemçilikler we ulanylmaýan mümkinçiliklerin az däligini bellemek gerek diýip millilizlerimiz sözünde dowam etdi. Toplumyň işiniň döwrüň tylyna aýak derejede kemleşdirilmegi, oň düdümleriniň sağlaşykly hereketiniň öpçün edilmegi, hemem netijeleriň ýokurlandyrylmagy, ýurdumyzyň ösüşine kabul edilen dowlat maksatnamalarynyň öz wagtynda hemem doly ýerine ýetirmegine amala aşyrylýan özgertmeliň depkini çaltlandyrmagy oňyň tesirini ýetirmeliler diýip hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov beledi. Hemem şuňky maslahaty bu meseleler boýunça değişli teklip bilen aralyp maslahatlaşyljakdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ykdysady durnuklugy, ösüşi öpçün etmek üçin zerur çäreler amala aşyrylmagynyň dünýä ykdysadyýatynyň ýagdaýyny nazara alyp, halk hojalygynyň puduklary tarapyndan mali tirişdeleriniň ulanşyna ýygdarly gözükçülük edilmeliligini wajypdygyny beledi. Sağlamlaşdyrmak boýunça meýilnamalaryň we bazar ykdysadyýatynyň kemale getirilmegine, senagatlaşdyrmagy, hususy puduň kuwatyny doly herekete girmegi, daşary ýurt maýalaryny çekmek üçin ähli mümkinçiliklerin işçiň peýdalanylmagyna gönükdirilen özgertmeler maksatnamalarynyň amala aşyrylmagy zerurdur diýip dowlat başlymyz beledi. Hemem bu wagtda anyk tapşyryklary berdi. Dowlat başlymyz toplumyň işini gowlandyrmak üçin garaşdyrylmyzyň 30 ýyllyk ýubiley ýylyny hemelen has tejenip işlemeliligini ýagtady. Häzirki döwürde toplumda bar bolan mümkinçilikleri doly peýdalanyp, işleri döwrüň talaplaryna laýyk guramaly. Hormatly prezidentimiz ilmiň we tehnologiýalyň iň soňky gazananlary esasynda işe sany ulgamlary giňden ornaşdyrmaly, dünýä derejeli iň kämil usullaryny ulanmaly diýip belledi. Hemem şoň bilen baglykda maslahatda gatnaşyklary değişli tapşyryklary berdi. Dowlat başlymyz garaşdyrylmadyň şanly ýubileyiniň bellenýän ýylyny dowlatymyzyň ykdysady kuwatyny hasam putulandyrmak we durnukly ösürmek, ilatyň hal ýagdaýyny edildirli gowlandyrmak üçin zerur çäreler görmeli belledi. Puduklaryň maliýe ykdysady ýagdaýy, önümçülükleri doly kuwatyny we bökdönşsiz işletmek, pudagary algy bergileri azaltmak boýunça edildirli seljermeleri geçirmek zerurdur. Halkara tejribesinden ugralyp büdjet salgyt ulgamyny döwrewaplaşdyrmaly, maliýe taýdan hasabatlygyň, salgyt salmagyň kadrlaryny we usuliýetini edildirli kemleşdirip durmaly. Sany tehnologiýalaryň ulanmak arkaly ýurdumyzda elektron salgyt ulgamyny doly işe girmek boýunça işleri çaltlandyrmaly. Maýa goýumlary jemi içerki önümiň esasyny düzmek bilen ykdysadyýatyň önümçilik kuwatyny artdyryp, ykdysady ösüşi gollaýa we goşmaça iş orunlaryny köpeltmäge ýardam berýär. Şoň urada dowlat başlymyz önümçilik maksatly, hususan kiçik we orta telekeçiliň maýa goýumlarynyň meşhurlaryny we netijelerini artdyrmak boýunça zerur işler geçirmek zerurdygyny ýagtady. Millilizlerimiz o we milli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek üçin binalaryň we deshgalyň gurulşynyň alyp barylyşyny, maliýeleşdirilişini dowlat kabul ediş topor tarapyndan kabul edilip, ulanşyny we ulanjylygyň hasabyna geçirilişini gözükçülükde saklamalygyny belledi. 11 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov sany viza aratny şygarkyly ministrler kabinetiniň we dowlat howpsuzlyk kengeşiniň bilelikdäki Giňişler mejlisine geçirdi. Oňa Aşgabat şäheriniň hemme welaýatlaryň häkimleri hem gatnaşdylar. Dowlat başlymyz ýakyny ähli puduklaryň ýolbaşçylary bilen iş maslahatlarynyň geçirilendigini aýtdy. Şol maslahatlarda geçen ýyly edilen işleň netijeleri düýpli we jekmejek seljerildi. Hemem ýol berilen kemçilikleri düzeltmek boýunça guramaçylyk çäreleri bellenildi. Millilizlerimiz ýolbaşçylary wezipe bellemek hemem wezipeden boşatmak bilen bagly meselelere resminamalyň taýýarlanan taslamalaryny şeýlede käbir beýleki meselelere garaljakdygyny aýtdy. Millilizlerimiz umuman kanagatly netijeler gazanylanyny aýdyp, işde henüz köp sany çözülmedik meselelerin bardygyny belledi. Şol meselelerin üstünde netijeli işler alyp barmak zerurdur. Şu maksat bilen dowlat maksatnamalary kabul edildi we değişli wezipeler kesitlenildi.
Hormatly prezidentimizin belleşi ýaly häzirki döwürde milli geňeşe döretmekden, podoklary senagatlaşdyrmakdan, ilim bilim ulgamlaryny, owakyjylyk newtral toplumlaryny, hukuk goragy edareleri we beýleki podoklara sanly ulgamy ornaşdyrmakdan başlap, uly syýasy we ykdysady özgertmeler geçirilýär. Bu özgertmeleriň maksady ykdysadyýetimizi hiltaýdan täze ýagdaýa geçirmekden, demokratik dünýäwi hukuk döwleti hökmüni, Türkmenistany bazar ykdysadyýetine durmuş taýdan gönükdirilen döwlet hökmüni ösdürmekden, mehriban halkymyzyň hal ýagdaýyny edgiderli ýokurlandyrmakdan ibaretdir diýip milli liderimiz aýtdy. Şunuň bilen baglanykda hormatly prezidentimiz döwlet dolanýyş ulgamyny munyny öýlegim kemleşdirmek, hökümetiň işine hasym gowlandyrmak maksady bilen Ministrler Kabinetiniň dözmüne Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýene däwir ornwasarynyň wezipesini girdimek, ony döwlet howpsuzlyk geňişiniň agdalygyny hemem ýokary gözegçilik edarasiniň başlygy wezipesini bellemek barada karara gelendigini aýtdy. Täze vice-premieriň wezipesi döwlet we jemgyýetçilik guruluşyny belem hemem saly guruş, mali ykdysady ulgamlaryny, saly ulgamy we innowasion tehnologiýalary doly derejede ösdürmegi hemem bu işlere gözegçiligi öpçün etmekden ibaretdir. Döwlet başlygynyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, ýokary gözegçilik edarasiniň başlygy we döwlet howpsuzlyk geňişiniň agzasy wezipelerini Serdar Berdimuhammedow bellep, ony Senagat we Guruluş Örümçiligi ministri wezipesinden boşatdy. Vice-premier Serdar Berdimuhammedow öz işine gözüňde tutulan mailnameler barada hasabat berip, öňde goýulan wezipeleri çözmek üçin ähli taglalar etjekdigini inandyrdy. Hormatly prezidentimiz täze vice-premieriň esasy işiniň önümçiligiň ähli podoklaryny dolanyrşda we jemgyýetiň durmuşyny sanly ulgamy we innowasion tehnologiýalary doly ösdürmegi hemem ornaşdyrmagy öpçün etmekden ibaretdigini aýdyp, oňa täze işini üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Senagat we Guruluş Örümçiligi ministri wezipesini Anna Mehmedow bellep, ony ministriň ornwasary wezipesinden boşatdy. Milli liderimiz Meredow işde goýulan döpli kemçilikleri üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary wezipesinden boşatdy. Döwlet başlygynyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň neft toplumyna gözegçilik diýen ornwasary wezipesini Abdurrahmanow bellep, ony Halkara Neft we Gaz Universitetiniň rektor wezipesinden boşatdy. Hormatly prezidentimiz Atamanow Halkara Neft we Gaz Universitetiniň rektor wezipesini bellep, ony Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň rektor wezipesinden boşatdy. Milli liderimiz Oradow Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň rektor wezipesini bellep, ony şol institutynyň prorektor wezipesinden boşatdy. Wezipe täze bellenen ýolbaşlar milli liderimizi özlerine ynanylan jogapkärli wezipede ak ýürekden halal tutun ýerli zähmet çekjekdiklerini inandyrdylar. Hormatly prezidentimiz meclisi dowam edip, vice-premier Abdurrahmanow bir näçe tapşyryklary berdi. Döwlet başlygymyz neft toplumynyň işini gowlandyrmak üçin ilkinji nowatda ilmiň we tehnologiýalaryň iň soňky gazananlar esasyny öňde barjy tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmagyň özleri behitli şertlerde daşyr ýurt maýa goýumlaryny çekmek zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz pensiýa gitmek sebäpli Amansary we Döwlet habarlar agentliginiň başlygy wezipesinden boşatmak kararyna gelendigini aýtdy. Milli liderimiz Döwlet habarlar agentliginiň başlygy wezipesini Gazakbaýew bellep, ony Watan gazetiniň baş redaktor wezipesinden boşatdy. Milli liderimiz Qaqaýewany Watan gazetiniň baş redaktor wezipesine belledi. Soňra hormatly prezidentimiz işde goýulan kemçilikler üçin Bayram Durduýew owakyjylyk we daşky gurşaw gorumak ministri wezipesinden boşatdy. Döwlet başlygymyz owakyjylyk we daşky gurşaw gorumak ministri wezipesini Altyýew bellep, ony ministriň ornwasary wezipesinden boşatdy. Altyýew döwlet başlygymyzy pudoň öňüne goýulan wezipeleri çözmek üçin ähli taglalar etjekdigini inandyrdy. Milli liderimiz oňa täze jogapkärlik wezipesini üstünlikleri arzu etdi. Meclisiň dowamyna welaýetliň gurumçylyk meselelerine de seredildi. Döwlet başlygymyz edýişler etminamlary gol çekdi. Milli liderimiz meclisiň jemlep, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlaryny hemem welaýetliň häkimlerini ýerlerde ýygnyklary geçirip, wezipe täze bellenen ýolbaşlary tanışdyrmak tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň we Döwlet howpsuzlyk geňişiniň sanly wiza aratnaşyk arkaly bilelikdäki geňişler meclisini tamamlap, oňa gatnaşanyň ählisine berk jan saglyny, maşgala awdançylygyny, berkarar watanymyzyň güllep ösmek ugruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. 10 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň geňişler meclisine geçirdi. Döwlet başlygymyz ýeri bilen Owuzhan köşkler toplumynyň ruhyat köşküne tarap ugrady. Bu ýerde geçirilen meclise milli parlament
hökümetiň ýolbaşçylary, döwlet howpsuzlyk geňişiniň agzalary, welaýetliň, etraplaryň we paýtagtymyzyň häkimleri, köpçülikden habar berişdirýärleriň ýolbaşçylary, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary we beýleki ýolbaşçylar çağırly. Meclisde hökümetiň 2020-nji ýylda hemem şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetiren işleriň netijelerine garaly. Vice-premierliň birnäçe ministrliň, welaýetliň häkimleriniň hatawatlary diňlenildi. Hemem şu ýyl üçin ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Meclise gatnaşyjylar alyp barilen işler barada hatawat berdiler. Milletlerimiziň belleşi ýaly geçen ýyl biziň üçin çylşarymly we ýeňil bolmadyk ýyl boldy. Şeýlede bolsa dünýä ykdysadyetinde ýagdaýlaryň ýaramazlaşmagy sebäpli ýüze çykan ähli kynçylyklara garamazdan mehriban halkymyzyň tutun ýerli zähmeti netijesinde Türkmenistan beýtaraplaryň mekany diýilip aglan edilen 2020-nji ýylda ul üstünlikleri kazanyldy. Şunun bilen baglykda döwlet başdanymyz bellinen ähli meýilnamalaryň denýaly amala aşyrylygyny aýtdy. Ýurdumyzyň beýtaraplaryň 25 ýyllyk şanly bayramyna bagyşlanan ähli çäreleri geçirildi. Üýtgüwsiz ýürülgüleri, garaşsyzlygy, kimin bir taraplygy, parahatçylyk we demokratiýany özüne jemleýän kanunlary işläp taýýarlamak, kimin kabul etmek wagtdaky işler dowam etdi. Konstitusiýa üýtgetmeli we goşmaçylygyň girdilmegi bilen bagly ýokary derejedäki kanun çykarjy häkimiýeti üýtgedip gurmak, iki palataly parlamenti döretmek işi dowly diýen ýaly tamamlandy. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli ykdysadyýetimiziň ýokary ösüş depginleri saklandy. Geçen ýylda jem içerki önümiň ösüşi 5,9 götürme, şol sany senagat pudugyny 3,13, sewdada 15,11, ulugy aratnaşyk pudugyny 4,17 götürme barabar boldy. 12.000 ogly täze iş orunlary döredildi. Puluň hükümetsizlenmegi bellenen çäklerde saklandy. Ata watanymyzyň kuwatyny we bätleşik ukyplygyny ýokurlandyrmagyň ýoluny täze ädimler edildi. Milli ykdysadyýetimiziň esasy ulgamlary we puduklary durnukly gözüňde tutulan maksatnamalaryň çäklerini gurulşyk pudugyny 38 milliard Amerikan dollarynyň köp maýa goýum serişdileri gönükdirildi diýip millilerimiz sözüni dowam etdi. Geçen ýyl maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna bahasy 8 milliard Amerikan dollaryny golaý bolan 45 tane iri önümçilik we medeni durmuş maksatly disgalar ulanmaga berildi. Başarjang daýhanlarymyz we mülkdarlarymyz hem geçen ýylda owu hojulyk ekinlerinden bol hasyl almagy başardylar. 1.500.000 tonna golaý guşgurtak bugdoý, 1.200.000 tonnadan hem köp paýta taýýarlap ýurdumyzyň azyk howpsuzlygyny öpçün etdiler diýip döwlet başdanymyz sözüni dowam etdi. Kabul edilen döwlet maksatnamalarymyzy amala aşyrmagyň barşyny şäherlerimizin we owalarymyzyň tutuş ýurdumyzyň keşfi düýpli özgörýär. Owa milli maksatnamasyna laýyklykda ähli öpçünçilik ulgamlary bolan täze şäherçeliň gurulşy dowam edýär. Geçen ýyl meýdany 2.400.000 metrden hem köp bolan ýaşaýyş jaýlary, şol sany ýokary amatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlary ulanmaga berildi diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Netijede möňlerçe maşgalalar, şol sany az öpçünçilikli maşgalalar jaý toýlaryny toýladylar. Alam bilim we terbiýeçilik ulgamlaryň ösüşinde de täze tapgyr başlandy. Köp sanly çağlar baglary gurulýar. Iň kemil tehnikler bilen enjamlaşdyrylan täze ýokary okuw mekdepleri, saglyk goraýyş, medeniýet we sport edaralary açylýar. Iň esasy zat bolsa raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýokurlanyp, erterki güne önemi artýar diýip millilerimiz belledi. Jemgyýetimizde demokratiýa we açyçanlyk ýagdaýy barha giňden ikrar edilýär. Ykdysadyýetimizde bazar gatnaşyklaryna tarap üýtgedip gurmak işleri edigderli dowam edýär. Garaşsyzlygymyzyň, beýtaraplygymyzyň we raýatlarymyzyň asuda durmuşynyň kepili bolan ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň goranmak ukyby barha putulanýar. Türkmenistan iki taraply döwlet gatnaşyklaryny ýoly goýmak bilen bir hatarda iri halkara gurumlary bilen köp ugurly özara hyzmatdaşlygym işçiň ösürýär. Şolaň hataryna Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy, garaşly döwletleriň arkalaşygy, goşulşmadyk hereketi we beýleki awrely halkara guramalary bar. Dünýäde parahatçylyk söýji, netijeli daşary siýasaty alyp barýan beýtarap döwletimiziň halkara awry edigderli ýokurlanýar. Ýurdumyzyň öňe süren köp sanly başlanýşlaryna, awrely halkara guramalaryny düşünmek bilen garalýar we bu başlanýşlar ul golluw tapýar. Millilerimiz beýtarap Türkmenistanyň sewitde parahatçylyk we durnukly ösüşi putulandyrmagy, hoş niýetli goňşuçylyk ýagdaýyny döretmäge hemem hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy, ulu goşunlygyny we goşmagyny dowam edýändigini belledi. Buluň ählisi garaşsyz watanymyzyň dünýäde eýeleýän ornuny
berkitmäge hemem oň awrany ýokurlandyrmaga ýardam berdi. Döwlet başlanmaz gazanlanan ähli üstünlükleň we ýetilen tepkitleň diňe alyp barýan siýasatymyzy halkymyzyň giňden gollamagy, durmuşymyzy gowlandyrmak boýunça geçirýän özgörtmelerimizi işin gatnaşmagy netijesinde mümkin bolanyny belledi. Şoňa görä milli liderimiz garaşdy döwletimiziň gazanan uly üstünlüklerini öz zähmeti bilen ýardam edenleň ählisine ministrlikleň we puduk edaralaryň ýol başlaryny hemem ýöneki zähmetkeşlere tüz ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň durmuşyny her ýylyň belli bir şygary boýunça geçirilýändigini belledi. Şu ýol üçin şygarymyzy Türkmenistan parahatçylygyň we nynşmaň watany diýip kesýetledik. Bu sözler ulman mazmuny özüne jemlege. Milli liderimiz bu barada aýtmak bilen halkymyzyň watançylyk ruhunyň ýokurlanmagynyň, ata watanymyzyň munun beýlegim gülle geçmegini, oň ykysady kuwatlyklarynyň berkidilmegini, halkymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň ýokurlanmagyny gönükdirilen taslamalyň we maksatnamalaryň amal aşyrylmagyna ýardam berýändigini belledi. Döwlet başlanmasynyň belleşi ýaly ýakyna geçirilen ýürüti iş maslahatlaryny 2020-nji ýylda ähli toplumlarda alınıp barilen işleň netijelerine seredildi. Ýol berilen kemçilikleri düzetmek boýunça çäreleri bellenildi. Ýol başlaryň indiki wezipesi işleri gowlandyrmak üçin berilen tapşyryklary we bellenen çäreleri gysga wagtda ýerine ýetirmekden ibaretdir. Watanymyzy üstünlikli ösdürmek üçin bize täze taslamalar, täze pikirler we dolanyş çözgütleri zerwur. Şoňa görä siz köp başlanýyşlar bilen çykyş etmeli, işiň zähmet çekmeli diýip hormatly prezidentimiz belledi we hem bilen güýç gaýratyny gaýgyrman işlemekleriniň zerwurdygyny aýtdy. Biz geljekde de beýleki döwletlerden getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümliň özümizi önürleyen möçörünü arttırmalılar. Yurdumuzun eksilmez tebii baylıklarını özleştirip, eğer ulu mümkünçülüklerini neticeli ulanmalılar. Şu ýyly ähli ýol başlaryň esas wezipesi ýylatyň ýaşaýyşynyň hilini gowlandyrmak, girdejlerini arttırmak, täze iş orunlaryny düretmek we maýa goýumlaryny çekmek bolup durýar diýip milli liderimiz sözüne dowam etdi. Döwlet başlanmasynyň belleşi ýaly şany seneleri, ýagny mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk akmermerli paýtatymyz Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramlaryny ýokary derejede belläp geçmeliler. Döwlet başlanmaz bu seneleri paýtatymyzyň durmuşyna aýratyn möhüm orny eýeleýändigini belledi. Meýilleşdirilen çärelerde ýurdumyzyň aýratyn Aşgabat şäheriniň garaşdyrlyk ýyllary içinde ýeten derejesi, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň ösüşleri we şäher ýylatynyň ajaýyp durmuşy öz beýanyny tapmalylar. Hormatly prezidentimiz 2020-nji ýylyň başynda ýylyň jemleri boýunça vilayatda durmuş ykysady we medeni meýdan ähli görkezleri babatda eň ýokary netijeler gazanan etraplary we etrap hukukly şäherleri kesitlemek maksady bilen däp bolan bäsleşiň yglan edilendigini belledi. Döwlet başlanmazy kärdeşler arkalyşyklarynyň ýol başlygyna ýürüti toporuň bu bäsleşiň jemlendigini aýdyp hasabat bermek üçin kärdeşler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň başlygy Ataýewa söz berdi. Belenşiýaly berilen maglumatlary şeýlede bilermenler tarapyndan teljerilip 2020-nji ýylyň jemleri boýunça geçirilen bäsleşikde eň gowy etrap kesitlendi. Bäsleşiň jemleri boýunça Daşow vilayatynyň Niýat wadyna etrapy ýeňji diýip yglan edildi. Hormatly prezidentimiz bäsleşiň ýeňjilerini gutlap, Daşow vilayatynyň Niýat wadyna etrapyň häkimligini Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $1 million möçberdäki pul bayragy bilen sylamak hakynaky we bu bäsleşigi 2021-nji ýyl üçin yglan etmek hakynaky buyruklara gol çekdi. Hormatly prezidentimiz meclisiň jemlerini jemlemek bilen ata watanymyzyň özümize bagly bolmadyk kynçylyklara garamazdan parahatçylygy, howpsuzlygy, durmuş ykysady ösüşi gazanmak, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini munun beýlegim gowlandyrmak ornuny ýerine ýetirilen işlere kanagatlanma bildirdi. Şeýlelikde ýurdumyz we hemmemiz bilelikde önümli öňe barýas. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň il ýurt bähitli döwlet ähmetli işleriniň ruwaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokur depkinlerde ösýändigini eşgar etdi. Türkmenistan Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeş tarapyndan yglan edilen ýylyň Zenany bäsleşiginiň Balkyn hemem Daşow vilayat tapgyrlary baý mazmuny, eksilmez joşuny aýratyn ähmeti beslendi. Ýylyň Zenany bäsleşiginiň Aşgabat şäher tapgyry ýokary ruh balantligi beslendi. Türkmenistanyň Zenanlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň aglan eden bu bäsleşiginde bagtyar Zenanlar dana halkymyzyň gadymyetden gözaşalyk gaýdýan halk döredijliginiň dürdänelerini täsin çykyşlar bilen wasp etdiler. Bäsleşige gatnaşyjylar baky bir taraply peşkeş beren Mehriban arkadamyzy alkyş sözlerini aýdýarlar.
Zenaner birleşiginiň Balkan welaýat bölüminiň Kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň bilelikde guramoklaryna Balkanawa şäherindäki Bagyt köşki toý dawralar merkezine geçirilen bu bäsleşige onuň etrap şäher tapyrlaryna öňe saýlanan zenaner gatnaşdylar. Gahrman arkadamyzyň aty watanymyzyň şan şöhratyny, awry mertebesini artdyrmakda alyp barýan beýik işlerinden ruhlanan zenaner özlerini goýulýan hormat sarpa, münasip jogap bermekde dürejlikli zähmet çekýärler. Edep terbiýeli nesiller terbiýelep ýetişdirmekde dünýäde tanılan halkymyzyň däp desturuny, mehriban arkadamyzyň parasatly baş tutanlygyny, maşgaly gymmatlygyna goýulýan hormat sarpany beýan etmek, ýaş nesillerde berqarar watanymyza söýgü döretmek bäsleşiň esasy maksady boldy. Bäsleşikde zenaner 7 ugur boýunça özara bäsleşdiler. Täsirli şowhuny geçen bäsleşikde ýeňiji bolan zenanlara hormat hatlary hemem sowgatlar goşurdylar. Şeýlekim bäsleşiň daşawd welaýat tapyrym ýokary ruhlanetlige weseni zenaner guramasynyn welaýat bölüminiň hemem Kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň bilelikde guramagyna hemem olaryň işçiň agzalarynyň gatnaşmagyna geçirilen bäsleşige gatnaşýan zenaner alyp barýan işine we jemgyýetde tutýan ornuny laýyklykda berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne alyp barýan ýokary guramaçylyk ukyby düşünýän ugur boýunça hemem Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watany ýylana hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna ýurdumyzda zenanlara goýulýan sarpany, ene mamalarymyzdan miras bolup gelýän edim gylymlaryny, edep terbiýany, görüm görüläni, milli edep desturlarymyzy wagt etmek, berqarar döwletimiziň bagtýar we zekini zenanlaryny ýüze çykarmak boýunça özara bäsleşdiler. Ýokary ruhlanetlige besenen bäsleşikde onuň ýeňijileri bäsleşiň döwlet tapyryna gatnaşmagy hukuk kazanylar. Hemem olary hormat hatlary, şeýle-de sowgatlar goşurdylar. Hormatly ýeşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam aýlyk aziz ýeşler. Hormatly ýeşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ahyrky garaş döwri fevral aýynyň 20-ine tamamlanýar. Mehriban adamlar, gelingen olsa fevral aýynyň 15-inden fevral aýynyň 20-ine çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepden ikinci yarımını yurdumuz şäheri Günwatardan çyl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal we Daşawd welaýatlaryna hem Aşgabat şäherine ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gecelik temperaturalarynyň hepden ortasyna ýokarlanmagyna, ahyryna bolsa peselmegine garaşylýar. Hatda hakyky Yurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Günogordan Demiraz Günwatary ornut gödýän tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymal ösmegini, hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 8-13 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 20-25 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryna 11-16 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Günogordan Demiraz Günwatary ornut gödýän tiýlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal ösmegini, hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 12 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 9-14 gradusdan 26 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Mary welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, günogordan Demiraz Günwatary ornut gödýän tiýlik sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şymal ösmegini, hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 14 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 12-17 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, günogordan Demiraz Günwatary ornut gödýän tiýlik sekundda 7-12-den 12-17 metr etýän şymal ösmegini, hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus sowukdan 8-13 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 12-17 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Daşawd welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Günogordan Demiraz Günwatary ornut gödýän tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal ösmegini, hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradus sowukdan 9 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 5-10 gradusdan 24 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Günogordan Demiraz Günwatary ornut gödýän tiýlik sekundda 8-10-dan 11-13 metr etýän şymal ösmegini, hem de howanyň temperaturasynyň
Gecelerine 1-3 gradusun 17 grad ölçenli mayıl, gündüzlerine 10-12 gradusun 25 grad ölçenli mayıl olmana araşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyza fevral aýynyň 15-ine magnit gadisasynyň durmuk ýagdaýda bolmagyna araşylýar. Mähriban adamlar, siz fevral aýynyň 15-inden fevral aýynyň 21-ne şenni kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna araşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolňyz. Edidi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň gadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem gyş pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasla görä geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu günleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ebetlenýär. Ähli ösüşlüň ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wataňyz.